Essalawmaleýkim Türkmenistanlylar! Essalawmaleýkim dünýä türkmenleri! Men Hydyrow Kakymyrat. Şu gün 30-njy iýun 2021-nji ýyl. Eziz adamlar Türkmenistanlylar! Bilişiňiz ýaly hemmäňiz bileňiz. Türkmenistanda kömelegem Berdimuhamedowlaryň çüýrükleriň tohumyny siziň rugsatsyz ösmeýär. Ine elementarny iň iň kiçik zat alaly. Şu aktýorlaram bar, aktýorlar şu telewideniýe çykmaly ýa neme kinolarda neme etme e, snimatsiýa etmek üçin ministr kultury teklip berýär Berdimuhamedow. Şo tassyklasa soň çykyl. Ine Türkmenistanyň goşun armiýasynda maýora çenli ministr oborony zwaniýa berýär. Maýordan soň ýene ministr oborony teklipnama bermeli Berdimuhamedow Berdimuhamedow tassyklaýar. Hiç ýerde haýsy pudak alaý hemme pudak Türkmenistanda bölüşen ýegenleri bilen aýal dogany bilen Indi elementarny maňa düýn öňňün habar geldi Türkmenistandan. Awazany bölüşip bilmäpdir iki aýal dogany. O möňňürip oturanlar kyblam öldi diýip otur oturdylar-a Gypjagyň metjidinde. Ýa haýsy metjitde. Şu aýal doganlar bölüşip bilmän otyrdylar. Men aýtjak zadym Türkmenistanda bir zatym, bir sesem çykmaýar Berdimuhamedowyň rugsadyna. Şu Şatlyk Şyhyýewiň çykanda ýutuba bu Berdimuhamedow gürläp otyr. Sebäbi arkaýyn başga çykan adam ýok-a ýutuba. Şatlyk Hyşyhowdan başga. Şu Berdimuhamedow oňa aýdýar. Öz sözlerini şoň agzyna guýup otyr. Şo taýda soňky çykyşynda. Siz hemme zadyny eşitdiňiz, kim barada näme diýip oýnaşypdy. Indi men size bir nemäni mysal getirip, wajyp waka, wajyp däl, waka bolan zatlary aýdyp berin taryhda. Ine, Beýik Britaniýa Inglistany, e, Hindustany koloniýa etdi. Şonda Beýik Britaniýanyň serker, serkerde ofiseri, goşun ofiseri baryp bir prostoý hindusy urdy. Olam köp oýlanman gaýtargy berdi oňa. Iliň arasynda masgara etildi. Bu goşun ofiseri gahary gelenden, masgara bolandan öz serkerde başçysynyň ýanyna geldi, şo zatlary aýdyp aýdy, bolan zatlary. Şondan goldak gözleýär. Serkerdiň başy, iňlisleriň goşun başylaryň serkerdesi başy akylly adam, ol aýdy, mä ine şu 50 müň rupini al diýär. Şu hindi adama barypdy, ötünç sorady, sen dogry etdiň, ine sana 50 müň rupi, e, rupi bereýin sana diýip. Ol aýdy, näme üçin men etmeli? O meni masgara etdi. Ýok, sen şony edýäň, sana buýruk şo diýip. Goşun buýrugy diýip. Ozan şo baryp iňlis ofiseri baryp ötünç soraýar şu hindiden. 50 müň rupiýa berýär. 50 müň rupiýa şo wagtda uly hom pul. Ýaňky hindi adam gaýtargy beren uran nemäni jaý ele kärhana düzýär. Oň ýanynda gullary bolýar. Wagt geçe Onsoň şo serkerdi başy, anglis diliniň serkerdiň başy çagyrýar-da ýaňky nemäni goşun ofiserine aýdýar, indi bar diýýär, şu illeriň arasynda şony ur diýýär. O näle o gaýtargy berer diýýär. Ýok diýýär. Baryp et saňa şony. Goşun buýrugy saňa şo. Baryp ýaňky şo iňlis ofiseri baryp şo nemäni hinduny urýar. O ýykylyp agdarylyp düşýär-de ýöne hiç gaýtargy bermeýär. Näme şu taýda many? Manysy şu taýda adamlar şu döwürde şo hindu adam mertebesini ýitirdi. Namysyny ýitirdi. Satyn alnan olsun. Indi men size Türkmenistanlylara hemmäňize publiçny adamlara häzir size ýüzlenýän. Şatlygyň soňky wideosynda hemmesiniň suradyny goýdy. Başlaýly Çemenden. Çemen saňa nähili söz aýtdy ol? Agzyna gelende. Men aýdyp gaýtalap oturjak däl, sen gyzyltmaçylyk edip sen meni neme edip başlaýan. Agzyna gelende seni bara her hili zat edip neme etdi. Azat Haýtbaýew näme saňa diýmedi? Senem aýtjagyny aýtdy. Goluboý diýdi näme? Duse, seni wapşe her hili näme plintusyň aşagyna çykardy. Dursoltan. Nurmuhammet Annaýew, Gowşut han adyma sen laýyk däl, ýöne saňa aýtjak, senem diýdi. Baýram Allalyýew, saňa-da diýdi. Türkdäkiler kim bar bolsa hemmesini şo taýda bir öňe çykyp duran, ýüzi çykan adamlar hemmesini diýdiler. Şo neme? Şatlyk Şyhyýew. Indi Çehiýadan başlaýly. Kärizow, Ýule, size-de diýdi. Ýadynda ýokmy, mä banan aýalyňa ber diýip. Her hili deýin göwnüňize, namysyňyza diýdi. Halmyrat Söýünow, saňa diýdi. Gyzyňy nähili edip neme etdiň diýip, agzyna gelenini. Sapar Yklymov, sen nä, saňa deýmedimi diýip. Sen özüň aýtmadyňmy, aýagynda asarys şuny diýip eder diýip. Düýeçi, saňa-da deýdi, kantuşka diýip, näme agzyna gelenini. Myrat Gurbanow, saňa-da deýdi. Gyzyňy çykaryp her hili düzüm edip, saňa agzyny neme edip. Kime deýmedik bolsa aýdyň maňa şu taýda. Hemmäňize deýdi. Ýöne şu taýda, maňa-da deýdi, ýöne şu taýda siziň suratlaryňyz bar, meň suradym ýok. Men şu taýda, men size hemmäňize şu taýda aýtjak bolup otyryn. Siz mertebäňiz bar bolsaňyz, hakyky türkmen iline azatlyk getirjek bolsaňyz, şu pursady peýdalanyp hemmäňiz gygyryp durarsyňyz diýip oýladym. Türk ilinden. Sebäbi Şatlyň agzyndan Berdimuhamedow gürledi türk iline. Şu taýda Erdogana sögündi. Türk nemesine adamlara sögündi. Arasynda aragatnaşyk bozjak bolup kürtler bilen türküň nemesini waprosyny galdyrdy. Näme üçin siz galaňzak? Näme üçin şu taýda? Men sizden heýran. Ýa Türkmenistan diňe maňa gerekmi? Ýa men şu gur pursat tapdymmy? Siz hemmäňiz agzybir bolup şu taýa çykmaly. Indi Infinity diýip çyky Lebap çykady gur galanlar nerde? Başga biri ýazýar. Sen özüňe jogap berseň Infinity ýa başga biri. Siz çykyp görüň özüňiz başda. Bütün türkmen halky bara häzir mertebesini gömdi şu taýda. Şatlyk Şyhyň we agzy bilen Berdimuhamedow. Mertebesini de gömdi. Ýa mertebe bar sizde, ýa hakyky ýok. Ýa hakyky şu men size aýdan zadym, şu iňlis ofiser barada, hindu adam barada. Ýa sizde bardy birazjyk, näme üçin sizi satyn alyndy? Ýa sizde mertebe galdy. Men şu zatlary size aýdasym gelýär, ýetiresim gelýär. Hemme, Mätiýew saňa-da diýdi. Prawozaşitniýerim diýdi. Maksat Saparmyradow. Saňa gürrüň ýok, seň üstüňe oturyp üstüňe ýüzüňe syçan ýaly etdi Şatlyky, Şyhyýew. Her kime diýip çykdy. Diýmedik adam ýok. Ýöne siz şu taýda ýuwaş otyrsyňyz. Näme üçin? Men heýran. Aklyma gelenok. Indi düýeji saňa aýdýan, Gurbanow saňa-da aýdýan. Sen Alla Taala bagyşlasyn men, Alla Taala dirilip geläýsin, şoň öňünde-de miting etse, şo taýda rezultat bolmaýar. Sen nä bileňakmy 30 ýyldan bäri OON-da filialy bar, OON-yň filialy Türkmenistanda. Bir zat etdimi 30 ýylyň içinde? Ýok. Edenak. Ýöne edilse bir zat distwitno bir etjek bolsaňyz türkmen halkyň üçin bir zat bir goşagondy goýjak bolsaňyz şu türk ilinde şu miting diýemi protest diýemi şu konsulyň öňünde edersiňiz şoňa gygyryp durarsyňyz sebäbi şu taýy razrişeniýesem bolar şu wideosy türk barada erbet sözleri aýdan üçin. Göreňzakmy düýnki nemäni, Watan programmany. Gorkunjyndan hemmesi ony neme pozdrawlýat edipdir Berdimuhamedow. O gorkdy, hiç kim ony pozdrawlýat edenak doganyň güni bilen. Siz hemmäňiz bilýäňiz şu zatlary. Ýöne hemmäňiz bir netijä gelersiňiz diýip oýlap otyryn. Bolmasa bara ýene bir gezek aýdýan, ýaşmak geýiňde oturyň. Bagyşlarsyňyz. Gaty diýenim üçin. Sag boluň hemmäňize.